Ağır yağan yağış Pakistan'ın Demirgazyk Gulbatar şäheri Peşawar'ın köçelerini, jaýlaryny we dükanlaryny sil gelmegine sebäp boldy. Şäheriň ýerasty suw çekiş sistemasynyň yaramazlygy hem ağır yağan ýağynyň üstüne urna boldy. Gelýän günlerde bolsa has kän ýağışyň ýağjagy saklanýar. Ýurdun Hayber Pakhtunkhwa welaýatynda bolsa bir hepde ýağan ýağyndan soň has ağır silin gelenini gaýdylýar. Qazaqstanyň Almaty şäheriniň eteginde ýaşaýan adamlaryň 900 çemesi bu tögerekdäki ýer süýüşmesi zerarly ýaşaýan jaýlaryndan evakuasiýa edildi. Bu ýer süýüşmesi bir näçe hepde çeken aşy soňwadan soň golaýdaky dağ buğullarynyň eremegi sebäpli döredi. Gargaly derýasynyň suwy joşdy we onuň gaçysynyň ýarylmagyndan howatyr edilýär. Onlarça jaýy ziýan ýetdi, emma pidalar barada maglumat ýok. Almaty şäheriniň häkimiýetleri adatdan naşar ýagdaý eglan etdiler we 200 çemesi halat ediş işgärini hemde dikuçorlary wakanyň bolan ýerine kömege uğratdylar. Gürjistanyň paýtagty Tbilisiň häkimiýetleri energiýa düzgünleşdiriji edaranyň elektrik togunyň bahasyny 30% ýokarlandyrmak baradaky kararyny tasdik etdiler. Bu gymmatlama Gürji pulunyň larynyň dollaryň garşysynda 2014-nji ýylyň noýabryndan bäri ýitiren hümmetini barabardyr. Bu habara badabat hiç bir reaksiýa eşdilmedi. Goňşy Ermenistanyň iýun aýynda elektrik bahasynyň 16% gymmatladylyjy barada habar ullokan protesti alyp gelipdi. Siz täzelikler bilen tanyş boldunuz.